gowsere çağamma diýip özüňe ellen berme. Erkekleň ikilige edýän wagtydyr ýollaşyňam ellen gidiräme zat diýip güllü menem gül goýdum ay ýöne şeýle diýýänlerle diýip aslynda ýönümiň bir bilýäni bar eken. Ondan bir gün ýollaşym ýatyr bolen telefonyny aldym-da TikTokyna girdim. Gyzlar ýollaşymyň ýazan kommentariýasyna ýüreçikler basypdyrlar. Menem näme ýazyk? Diňe bir gyza däl, näçe tane gyza ýazypdyr, birine ýazypdyr. Figuraň gaty gowy hiç ýyly söz ýok. Ýodan owadan jodagyny gözden içimden geçip gelýär. Gökrenk saňa gaty owadan gelişýär. Ondan seni görmek men üçin jenneti gören ýaly, şol ýerdatlar ýazypdyr. Damagym dolu, agym tutdy. Aglap başladym. Ýöne turarna garaşdym, turdy bolen. Menem görkezim bular näme diýdim bolen. Ay dostum ýazy men ýazmadym diýdi. Ýöne men inanmadym. Bir gezek alan adam kimişe alaya. Soň şol abyşnylady öwürlükde maşgalada. Abyşnylady öwürlenip islemedim, oglumam alnym, gaýtdym, ýoluşymdanam aýryşdym. Hiç kime mätäç bolmaň gyzlar, eger şonýalyk ýagdaýda edil şu wagt öz enaň ataňa da mätäç bolmaly, eldeňe bir Hudaýjana mätäç bolmaly. Çağama diýip hiç ýyl alad etmän Hudaýjan bir ýerden hükman arsgalyňa da ýetirýär. Daşy gürleşýän wagtygym ýollaşym men şonýaly alaýan eken, başga da gürleşýän gyzlar bar eken. Men bir kysany gowy sözüne